Ne her bir şygyryň öz bolşunça taryhy bar diýdik-de. Şygyrlar umumyň agram goýup geçýär şahyryň dünýäsinde bilemok näme bolýar. Ýöne bir zady bilýän, şo şygyr diýilýän zat ýönelige görän okşar. Gaty meňe memdere gaty случайно görýär. Şahyram diýip görendok, ýöne käwat ýa-da. Olam dinleýçilere, baý tomaşaçylara öz her bir adamyň özüne meňdeşi adamlar bardyr da, şolara ýaraýar. Şo sebäpli ýazyp goýan zadymy okap berýän, man täze şygyr ýazym diýip gulgap onýara bilemok ýok da menne. Onuň şu şygyry bir halkyň gowurýan şygyry. Şunu birinji gere okamda da Watan Rajaýlyny okapdym şonu. Hannamat diýip bir ezber gowy gepleşikler taýýarlaýan gelinimiz bar. Şoň isleg boýunça efirde de kän okudum men muny. Soňam öýdi şo kabinetde da bar tamam. Ol jene şonu okap beräy haýsty. Ona menem kän bir şygyr ýadymda saklap bilemok da şoňa urjedine mokda man gepimi aýtdy. Öňüm gurrunlymda aýtdym şo umumyň şygyr täzeden okumak kyn maňa. Ýöne halis bir bine zapis edilýän bolsa şoň içine şo dünýäsine girip hemişe şoň bilen gezýän bolsa onu belki de okarsyňam ýeňiljek. Ýöne menne şo ýok bilemok. Käbir şygyrlar bilýän. Gaýta men başga şahyrlaryň şygyrlaryny köp bilýärdim. Talip Kam, Edith Moskularyň, Mehmet Nazarbayew Nazarowyň tutuş kitabyny atdan aýdýar. Çarýegen Muradowyň, Ilmet Gurbanowyň, Alim Ýaşybakowyň, umman Kakabay Çarýewowyň, Kakamrat Rejepowyň, Kakamrat Ataýewowyň. Onsoň şolaň şygyrlarynyň şol bilere okunan döwrümde şolaň öz şygyrlaryna bir hil gowy ýagtylyk görýän şygyrmy özüm owa bile baglanşyk şoňa şygyrlar özüm görýän şo sebäpli ruha gawat gelýän şygyrlar bardyr da şol şygyrlar men ýatdan bilýärdim. Köp şygyrlar bilýärdim. Edil gözüm yumup otursam bir ýarym saat ýalak şygyr okap bilýän. Ýöne özümiň güler az olan için. Ondan şo videolarymda da goýuşum ýa şo ejemdäki şo çekinjeňlik zat şo babatyny bir ýylada geçip durýan näme. Umumyň men şygyr diýilen zady ýazmaly şoň tarapyn. Ýazmaly eliňe adetmek üçin. Ýöne hüdürlemeli. Halkyň gowurýan zady bar. Onsoň bir intellektual nemesi bar da adamyň bir alan netijesi bar. Umman başgaladan okan ýermi, görýän zatlarmy, onuň şoň alan bilimimi şolardan emmeniň bir netijesi bolýar. Şo netije esasynda bir dörejlik bolýar adam. Şol dörejligim ony şunkun eden işiniň netijesine çenli getirýändir da elbetde. Nijeme wagtlap. Onuň şo sebäpli şygyr diýilen zat az ýazýan. Şo ýylda bir ýa iki halis bolmasa üç şygyr döreýändir diýsem beýle däldir diýerler-de şo ýakyn tanaýan adamlar kursaşlan zatlarma. Şeýlere şol ýerine bilemok şo oňar bir süýjüdi ömürem okşagyr ýöne her bir şygyryň taryhy bardygyny, şol eseriň öz taryhynyň bardygyny men
Ergedek videomda ağdayan. Olam näme üçin hersi öz sahypasy bilen adamyň ömrüne, ruhuny, oň ahlagyny, içki dünýäsine, umman saglygyna çen täsirini ýetirip geçip gitdi-de islendik sahypada durmuşyňyzda bolan sahypalaryň islenligi kim bolsaň bolay adamyň öz hakyda ýa-da şäsiýeti bar-da belki käbir adam göwnüne dalýan nädir ýöne mene ýaman ýakyn görýän şo wakalary umman durmuşda bolup geçýän zatlary özüme ýakyn görýän şo ýakynlygym umman kynrak bolýar ýalak bolsun bilem oň adyna näme diýilýän ýöne şygyr dogrudan bir hilsi kuzulam söýgüsün garanny gapyma diýsem şol afteran başygyryň ýöne şoň öz okuyjy tamada şo gapyma diýsem şo Watan radiosyna işleýän Harnamat gödüň bagylýan şo şygyryň aşygy bolmak bilen şo şygyr maňa meşhur etmäge kömek etdi şol Zenan diýär ol gat süýýär şo şygyry inni elbette bir zat görýär-de adam şo şygyrda men suratkeşiň işindemi ondan Mar şäherine ýaşaýan Ayna Nuri we suratkeş jemy ýyllaň dostlugy we aramyzda oňam işlerini şo meňdeş zatlar ken ýa-da Ayna bilen gatken töhbetde şolýar umman töhbetimi soňdan soňsuz bir ruhy ahwalyň içinde şo bar ruhun bir içinde guýwa da şo guýun şo kärdigenler ýaly barylmaýan nokatlaryny içen töhbet edip bilmäge adamyň bolsa dörejiligi edil şo ýalakda onuň bar urýan nokadymyz toçka zreniýamyz bir gabat gelýär meňdeşlik gabat gelýär-de ona işi o aynan suratkeşlik işleri meňem şygyrlan bir hil meňdeş bolýar onuň maňa sen surat çekýän ýalýarlar maňa köplen sen söz bilen surat çekýän diýerler o şeýle bolmaly normal zat diýip hasap edýän Aynada bir hili ten şahir ýaly diýäjek bolup durlar görýän adamlar diýe işlemdi onu şo dörejiligi adamlaryň bililikdäki işlemegi zady şo ýaman gowda şol ýaman gymmat da şoň bir dil tapyp bir ruhu bir sunwata hyzmat etmek şoň bir hili gatty täsirin zatda şoň üçin ilki gurrunlar bilen süýjedip onu şygyryp haýynla diýip özümçe men gurrun bermän gowy has gowy şygyrdan emmeter onuň şygyryň bir öz okuýuş ähenleri bar bilemo men şu Şährosan Gelmehmet we ütgeşik original okuýar-da şygyry ondan oň bilen taliplik gelýän köp wagt bile geçen soň bir käwa sesin meňde ýa-da diýerler ona meňdeşligim gowdatda umman adam intellektual aýratyny tapsa gowy islendik adam şo suratkeşlikde bolsun ýa bolsun şygyrda bolsun prozada poemada tapady göni tädelik şol adam Jalalettin Rumiň bir sözi barda ýol ýa ýürülen ýolun ýüren bol ýol ýerler diýär ýollymek diýär ýürülmedik ýollan ýüremekdir diýär şoň ýalak dörejilikde de ýürülmedik ýollan ýürejek bolanda ýüreňde şonda bir gowdat edip bolsa onu oňa dörejilik diýilýär dörejiligiň häsiýetem baky almakda ol şo bakylygy bilen hem ýylyň halkyň aňyna nusgowy ähende galýar şo ejeme diýen şygyrmy Atajan tagan paher ol cennet klassika bu bilýän nusko bu diýip jaňedenne men Atajana dogrumy aýtýagym şoň ýalak şu şygyr şeýlemi diýsem ejen portretimden gowy
diýdi suratkeşlik bilen şeýle bir nemedipsiň diýdi. Sag bolsun Alipa ýatan ýer ýagty bolsun gaty güýçli gaty gramatly adam. Ol sowatly adam bilen gurlaşmagy özüm derman. Ol sowatlyk diýene başga zat bir ýagtylyk, bir nur, bir ýeri barýan ekitýän ýol. Ol bir takay zona. Ondan aşağı edip bolýar başga. Şu duýmaly ben bilem. Onu beýan etmekden hem beter insan duýmaly. Ulana Celaleddin aýdýar ýeter ki sen hazır ol. Sen hiç wagtdan plan işin bolmaýar diýmedi-de sen taýýar bol. Ol işin öz sana gelir diýe şol sebäplim şol dürüjçilikde ýazmak üçin taýýarlyk gerek. Taýýarlyk diýmegem okumak diýmek. Hemişe de aýdyşym ýok. Şo bir sözümiň ýygyna durýan. Diňe okumaly, sowatly bolmaly. Ýaşlar sowatly bollugyça oguzat ýazylar diýip ananýan men şonu. Onu şu şygyryň öz bir duýgy, ähengli bir täsin atmosferasyna girmek üçin geçen ýerden şol penjeremden güller dökülüp duran Siriyan baradaky şygyrymda aýtdym da. Şu dogry mesem şygyry gasym memnun şu videom çeken diňe şoň ahwalyny şoň bir şop günkü pursaty şu Siriýanyň ýygy bilen baglap duran şu wakany şol gidijik dünýäni beýan edesim gelýär-de belki ol men kitapxanadan baranlaryň akşam Nazar Gullayev kitapxanada oturmaly, okumaly plan kitaby. Sizekdeçen şu taýda okumaly. Ol jenneten dokudaçen okumaly diýdi. Men dozamy damaşyn ýar köp bolýardy. Menem ol näme üçin diýsem, soň düşünersiň diýdi. Şoň üçin dokudaçenni belki okap gelenlerin bir kitabyň ahwalynydyr belki. Şola görýän gowdatda ondan şol daşky dünýäle galtaşýar. O galtaşma metodikasy bar da. Внутренний мир и daşary bilen galtaşýan içki galtaşma bilen daşky galtaşmaň esasyna da bir döreýän bir täsin bir duýgular bar. Şol duýgularyň originaldy bilemok başga bir yaman täsin zatlar bar. Şo sebäpli şu duýgular tapyp işlenenni şygyran bolar. Onam şygyr maňa bir sözdem bolup gelýär. Daman şu dur dörejek bolsa şoňa prostranstva açmaly, hökman şu açmak üçin ilk ol sowatlyk gerek, soňra mehr meýdançat gerek. O nahar geçirmek üçin näme, palaw geçirmek üçin näme gerek bolsa, şygyryňam döremek üçin şu derejedäki öz zatlar gerek, owasy gerek, oň şahyryň howru gerek, ýekeligi, atmosferasy bilemok. Köpçüliň içinde de şygyryap bolýanlar bolýan. Indi edil özümiň ispitad edýän, özümiň duýan zatlaryny aýtjak bolýanlar. Onuň soňra şu içki ahwaly gerek, onuň okan zatlaryň duýgusy gerek. Onuň kompozisiýasy gerek, süjeti gerek, magniti gerek, mähri gerek, onsoň obyekti gerek, onsoň nähili adam bizi diýede näme üçin aglaýar diýip Mevlanadan soraýarlar da, näy taýduraly. Barin taýraýar diýip bolýan. Edil biziýaly onuň gamçylykdan goparyp alyp gaýtdylar diýe. Bizem şoň üçin enemizden bolamyzda göwegimizden kesilýär diýe enemizden onuň insanam aglaýandyr diýe. Näýem diýe şo saat çalýar diýe. Onuň diýe gamçylykdan öz ene ýerinden goparyp alyp gaýtdylar diýe. İnsanam şu ömrünü ýaşaýyşyny gözleýän zady gopup gaýdan soň ýene täzeden birleşämek, bir ýerleri gelmeşmek, bir ýeri
özünün barlygyny dakazat etmek, suud etmek ýaly duýgular bilen gözleýär bir zatlar. Şona ol käbir adamlarda görýär, käbir tebigatda, käbiri kakada, ejede, dogonno, jegide, mehriban zatlaryna görýär. Onsoň şo şygyryň ýazylmagy üçin şo meýdança, şo mehriban zatam gerek adam tümeyi bilen şol obyekti bolmaly şo şygyryň. Onu şo sebäplen şo şygyrda bir gün şo şygyryň inde taryhy gypgaradyk festivala gitdim. Özbegistana teatr festivalyna ýa-ni Finçukny çagyrdylar. Onu bir neçe ýyllar mundan uzal. Epes wagt bolgun mäşguna. Onun kapymam gulply açarym özümde. Menim şo taýda festivaly, teatr festivalyna Finçukny gitdim. Ilkinji ädimim men üçin gatly bagtdy bol. Belki şo festivalyň ýanky häki diýişim ýalak bir howasam gerekdi ýa-ni şol siren bardaky, şo güllüň dökülen bardaky işimni şo kitapxanadan gelemde ýazan bolsam diýmek şo taýda okan kitaplarymyň ruhuny gelen bolmagy mümkin. Şoň üçin şu Özbegistandan gelemde dedim, şo festivaldan gelemde teatr institutyna gelemde şo ikinji gatda ýaşaýardym-da şonu kapyma çenni oňun gaty taşarsynan giýerliýär-de, etaj minip barýan teredýän gapyda bir zat bar. Gulplap gittim, açar özümde. Hiç kim girenok o jaýa. Seretsem, kapyda bir güldur. O men ilki o nemedir etdim. Gurok güllerden odan buket ýasaýarlar, şon ýalan bir neme barda, sunup. Şodur etdim boly. Hakykatdan gülşan ýalak ýöne udan çemen ortarazy gaty ulyda kapynyň tutawagyna gysyrlyk gidip goýulyp durýany gurapdyr. Onu şun goňşularam şo wagtlar telçeň şo kwartiralarym bersi bir ýerräkdi belki görülen. Men bilmem näme bolan, hiç kim ellemeýändir şonu. Onsoň gurja elledim bolyn bir hil bitirejek bolup durdy. Ona menem gury ketda gur çemen. Ona şo gülüm aňyrdan gelen duýgulam hemme zat bilen garşy. Şo gülümem alyp öýürdüm. Soň bir hil adamy nähiliň wagtyň gussasy bir hil şon ýalak aýdýan adamma gamçylyk özläp adam dünýeden mehr özleýär diýen. Şon ýazatlaň esasyny şol nemedem bir hil gussa baglapdyrda, şygyrdan analiz edýän özüm. Şo persodi, onuň şonu şu şygyrda öredide, şo şygyry gap berenýär. Gapym ýöneköýje demirden gapym. Sen bilýändiň, diňe meniň bilmeýän. Hem meniň bu gece ışığımı yakıp kağıt ýaly oğrum oğrudan okuyum nem üçin gelmeýänini. Bilýänsiň sen uzak sapardan soňra ilki gelip sana salam berýänmi? İlk sana senden soň özgüler gidip özüm görýänmi? Hana aýt edidim nädik şahyryň itten gözelin soraýşýaly. Ýesýenin itinden şol odan gyýyp soraýa geldim ştaýk dip şo nemesi. Han aýt edidim nädik şahyryň itten gözelin soraýşýaly. Menem senden duýgularym soraýyn. Sen dillen hany. Men uzak ülkede başga gapynyň açaryny kiýsämde göterip ýörkäm. Seniň açaryňa ýöne ýatyrka. Kaptalymda hiç bir zada gerek del. Bir uzun boylu hem gözleri manfi ertekin gahrmanly bir ýigit geldim men soraglap
ol juda görmegi. Bir ýigit kakdymy demirsiň öňe, durup pışırdadymy saňa, ak demir topraklym, aýdyp bersene, gürle diýip, ýalbardym ol saňa, demir gapym, aýtsana sen, saýırdamdyr, taşlaryna barmaklarymyň yzy bar, gelenine ädimler merdemdir, mehr ýodalar dökülüp duran, ışıkdan nur saçyan, ediz ýüzi var. Gerdeni bir daşly üstümden kilen, tehran läledarlygdyr küköýän, omuzlary bulutlaryň watanyn tehran ötürjek ýükürip bilseň. Kamysgarly ýaýlalaryň aňyrsyn, söküp gelen ýar, sana intidardyr, maňa intidar. Bakışlar akyp ýatan derýadyr, şol bakışlaň merkeziniň içinde, göz içinde ýyllyk ujak gerýändir, dur çeşme ýaly kamaty bardyr. Ellerini maňa ýadan goşgudy, çemen getirerdi bir mahallara, ýa bu gedek elleri hem boşmudy, sözlü gapym, neneň niçik halla ol, sözlesene ýady häzir ýolly ol, men taýa gelýärmi şemallar bilen, ýaşyl gowhuryn bagra basmaga, sözlü gapym, bir sen şaýat kysmata, men garaşaýynmy, ýaz geler diýip, ýaz gelenni öýe, ýar geler diýip.